Türkmen häkimetleriniň ýurtda koronavirus bilen bagly ýeki ýagdaýyň hem ýüze çykarylmandygyny öňe sürýän pursady Lewapda Aşgabatyň ýokarky jaýlarynda okumaga gitjek studentlerde COVID-19 barlygy geçirilýär we olar karantinda saklanylýar. Aşgabatda okuw ýylynyň öň ýany mektep okuwçylaryndan saglyk kepilnamasy talap edilýär. Bu ağırlıkda koronavirus aladalarynyň fonunda vilayatleriň arasyndaky ulak we otly gatnaňlarynyň çäklendirilmegi bilen paýtagta gelmekçi bolýan ýolagçylar üçin sowa kanun ýollar hüdürlenýär. Türkmenawatdan Aşgabatyň ýokarky jaýlaryna gitmeli studentlerde ilki COVID-19 barlygy geçirilýär we soňu bilen olar şäheriň 23-nji mektebinde 2 günlük karantina ýerleşdirilýär. Mektep häzir karantin zonasyna öwrüldi. Onuň daş töweregine polisiýa we howpsuzlyk gulluklarının işgärleri gözegçiligi edýär diýip Lewapdaky çeşmelerimizin biri 27 awgustda maglumat berdi. Onun sözlerine göre, seýlede azatlygyň habarçylarynyň hem tasdiklaýşy ýaly vilayetlerden gelýän studentler Aşgabatda hem 14 gün karantinda saklanarlar. Ýatdatsak Aşgabatyň ýokarky jaýlarynda okuýan ýa-da şu ýyl okuwa giren studentlerde geçirilen barlyklarda COVID-19 bilen kesilýän ýaşlaryň hem ýüze çykarylandygy barada maglumatlar gowuşupdy. Azatlygyň Lewapdaky habarçysynyň mundan 2 hepde uzal beren maglumatyna görä, koronavirus bilen kesilýänler 3-nji 4-nji kursda okuyan studentler bolup, olaryň arasynda gyzlar we oglanlar bar. Şol pursat habarçy COVID-19 barlyklarynyň netijesi pozitiv çykan studentleriň jemy sanynyň 16 ýetendigini aýdyp, entek barlygydan geçmedik studentleriň sanynyň has köpdigini hem belläpdi. Şol bir wagtda barlyk netijeleri negativ çykan studentler otluda her kupeda 2den oturdulyp Aşgabaty ugradylar. Bu ağırlykda ýurtda transport çäklendirmeleriniň dowam edýän pursady seýlede türkmen häkimetleriniň paýtagta gelmekçi bolýan beýleki vilayatleriň ýaşaýjylaryndan saglyk resmi namatyny talap etmegi, köp raýatleriň hem bulary wagtynda alyp bilmezligi korrupsiýa schemalarynyň döremegine getirdi. Demirýol işgärleri Türkmenawat Aşgabat ağırlygyndaky otlarlarda boş yer tapyp bereni üçin her adamdan 200 manat, egerde ýolagçyda saglyk kepilnamasy bolmasa, onda ýene goşmaçy 200 manat alýarlar. Olary otly wagonlarynda gizläp äkidýärler diýip bu ýagdaýlara şaýat bolan Lewaply çeşmelerimiziň biri gurrun berdi. Bu ýagdaýlar dogrusynda Lewap vilayatynyň häkimliginden we beýleki degişli idaralaryndan, Sultanda Türkmen Demir Ýollary agentliginden maglumat almak başartmady. Bellemeli ýeri azatlygyň habarçylary ozalda Türkmenistanyň durly künjegindäki ýaşaýjylaryň transport çäklendirmeleriniň fonunda ýurduň beýleki sebitlerini aşmak üçin bir kanun hem de hukukly ýollary taýlap almagy mejbur bolýandyklary barada maglumat beripdi. Habarçylarymyz raýatleriň transportyň bu usullaryny taýlap almagyna, karantin çäklendirmeleriniň seýlede ykdysady kynçylyklary bilen bagly masalalaryň güzören eklenjiniň hasda agyrlaşmagynyň sebäp bolýandygyny aýdypdylar. Bu ağırlykda Mary vilayatynda esasy ýollaryň ugrundaky hereket hasym çäklendirildi. Munyň ýaşaýjylaryň sebitdäki bazarlarda üsmeginiň öňüne almak maksady bilen edilendigi aýdylýar. Maryda bazarlaryň aglawaty ýapyk bolsa-da, sewdegärler ulaglary bilen bazarlaryň golaýynda durup azyk we gökbakçy öňümleri, mektep eswaplary ýaly haritler satýardylar. Häkimetler ilatyň bazara barmagyny böwütlemek üçin bazar wagty, ýagny ýerden saat 7-den öýlen saat 14:00 çelini ýollary ýapýar. Mundan başga da polisiýa bazaryň golaýynda ýygnanan sewdegärleri tebitden gowýar we olara jerime ýazýar diýip bu ýagdaýlara şaýat bolan Bayramalaly habarçymyz 27 awgustda gurrun berdi. Türkmen häkimetleri global pandemiýa bilen baglanyşykly ýylatyň gündelik durmuşyna täsir etiren karantin çärelerini giritse-de, bularyň adamlaryň eklenjine ýetirýän täsirleri barada maglumat bermeýär. Mundan başga da pandemiýa döwri türkmen häkimetleriniň onsuz hem ýiti ykdysady krizisden, maliýet etmezçiliginden, ady haritlarynyň gyçylygyndan kösenýän ýylaty goldamak üçin nähildir bir çäre görýändigi barada maglumat ýok. Marynyň Bayramaly şäherine mektepler 1-nji synpa barýan okuwçylaryň ýene atalaryna täze okuw ýylyna çagalar üçin zerur bolan okuw eswaplarynyň we beýleki serişdeleriniň sanawyny berdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Sanawy görä mektepler 1-nji synpa barýan körpeleriň ýene atalaryndan şu aşagdaky okuw eswaplaryny, arasaçylyk serişdelerini we beýlekileri talap edýär. Dokumentler üçin bukçy 5 sany ruçka, 1 kutu standart list A4 kagyzy, içimlik suw, 1 gezeklik stakan, 1 kutu, suwuk sabun, çyg salfetka,
antiseptik serişdesi. Çağalar birinci sınıfa barýan enatalar agzalyan okuw esbaplaryny we beýleki zatlary mektebe eltmeli. Bayramallyk habarçynyň maglumatlaryna görä mugallimler bu sargalyan sanawyň okuw ýylynyň başlamagy bilen hassa uzajakdygyny enatalara duýdurýarlar. Okuw başlandan soň täze klas bolan üçin klaslary perde almaly. Birinji klas okuwçylary boş wagtlaryny oýnar ýaly konstruktorlar we başga oýunjaklary ýanlary bilen getirmeli bolarlar diýip habarçy habar berdi. Habarçy mektep mugallimler tarapyndan okuwçylardan talap edilýän esbaplaryň enatalary alada goýýanyny habar berýär. Enatalar öz çağalaryny kemsitmejek bolup olaryň eşiklerini we okuw esbaplaryny zordan satyn alýarlar diýip habarçy ençeme yerli ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyp habar berdi. Hem de olaryň käbirleriniň çağalary üçin iň bolmany ulanylan okuw eşiklerini edinmekde ýyldaşlaryndan soraýan kömekleri gözleýän çykalgalary barada gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylaryň arasynda imo ýaly messengerleriň üstü bilen okuw eşiklerini satyn almagy guruby çatmaýan maşgalalary ýardam kampaniýalaryny ýolbaşdak guramalaşdyrýan ýaşaýjylara da duş gelmek bolýar. Habarçy bu barada imo messengerini duş gelen bir bildirişini azatlyk bilen paýlaşdy. Sosial ulgamda paýlaşylan hatda şeýle diýilýär: adamlar sessiz galmaň. Kimne kimiň ýagdaýy erbetdäl bolsa, okuw eşikleri bar bolsa beräýin. Biz kösenýän enatalara eltip berjek. Türkmenistana enatalar, mugallimler we okuwçylar ýurtda resmiler tarapyndan ikrar edilmedik koronavirus keseli baradaky habarlaryň fonuny, şeýle-de 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda täze okuw ýylyna taýýarlyk görýär. Mundan ozal türkmen häkimetleri täze okuw ýylyna mekteplerde saglyk howpsuzlygy bilen bagly goşmaça çäreleriň görüljekdigini öňe sürüp okuw ýylynyň adatdaky syýaly 1 sentýabrda başlanjakdygyny oglan etdiler. Hökümetçi neşirlerde goloýdy peýda bolan maglumatlara görä täze okuw ýylyna sınıflarda 15 okuwcudan köp bolmaz. 1-nji sınıflar üçin sapagyň dowamlygy 25 minut, 2-nji 4-nji sınıflar üçin 30 minut, 5-nji 11-nji sınıflar üçin 35 minut bolar. Sapaklaryň arasyna hara kesme 5 minutdan 10 minuta, ulu ara kesme 10 minutdan 20 minuta çıkarlar. Şeýle-de enatalaryň mektebe girmegine çäklendirme girdiler. Okuwçylar sınıf otoglaryna biri-birinden 2 metr aralykda oturdular. Okuwçylardan, mugallimlerden we tehnik işgärlerden mektebiň çägine maska giymek talap ediler. Türkmenistan şu wagt içinde ýurtda COVID-19 keselini resmi taýdan hasap almady. Şeýle-de hökümet resmileri ýurtda bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklary boyun almaýarlar. Türkmen hökümeti energiýa bahalarynyň eýilgiderli pete gaçmagy we koronavirus pandemiýasynyň ýetiren gönü we gaýtaklaýan täsirleri astynda dören ykdysat çökünlüğüň arasynda gymmatbaha desgalar gurmagyny dowam etdirýär we bu urdaky soraglar öňkü taslamalaryň üstüne alawa itleriniň wagdy bilen wagdy goşulan guruluşlar esasynda hassa köpelenemeýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow paýtagtdaky guruluşyň barşy bilen tanışanyna alawa itlerini ösdürmegiň köp asyrlyk täplerini dowam etdirmek bilen hemmeliklandy. Şu aralykda Türkmenistanyň Fransiýadaky elçisi Şöhrat Jumaýew haýwanlaryň saglygyny gorumak baradaky bütün dünýä uramasynyň baş direktori Monik Eluye we onuň geňeşçisi Roman Marabelli bilen duşup haýwanlaryň arasynda ýokons keserleriň köpçülikligini ýaýramagynyň öňüne almak meselelerini maslahatlaşdy. Tadahanyň ýazmagyna görä, hanym Eluye Türkmenistanyň haýwanlaryň saglygyny gorumak boýunça tagarlalaryny ýokary baha berdi. Bu ýokary baha resmi Aşgabatyň daşary ýurtlardaky raýatlar tarapyndan kehelçilik ýagdaýlaryny ýaşyrmakda tanqidlanýan wagtynda berilýär we COVID-19 aladalarynyň paýtagy täkimligi eýesi itbişikleri rekimsiz gyrmakda ýagyrlýardy. Bu ýagyrmalar Türkmen hökümetini eýesi itler wagtdaky çemeleşmesine käwrde düşler girizmäge mejbur etdi. Ýöne synçylar olar at wagtyny bolşýaly, it wagtyny hem heýkelleriň, goşmaça serişde talap edýän guruluşlaryň ara girmegini mümkin bolan korrupsiýa bilen baglaýarlar. Tadahanyň ýazmagyna görä 26-njy awgustda prezidenti arawa itleriniň Aşgabatda, Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar vilayatlaryna guruljak tohumçylyk merkezleriniň baş plany we taslamalary, Ahal vilayatynda guruljak karantin merkeziniň baş plany we taslamasy, alawaýlaryň heýkel şekilleriniň dürli görnüşleri,
Aşgabatyň Bagtyarlyk etrafyndaky Altyn Kölüň kenaryna döredilen täze dinjal stolunyň gurulşyk taslamalary görkezildi. Emma bu gurulşyklaryň edil häzirki ykdysady kynçylyk şertlerini, ýurtda iş sorunlarynyň azalýan we adamlaryň galanç üçin başga ýurtlara gidip bilmeýän wagtyna näme üçin zerur bolanyny, olaryň bahasy barada hiç bir maglumat berilmeýär. Döwlet dostlugyny täze taslamalar bilen tanyşyp, tohumçylyk we karantin merkezleri, türkmen agalaýlarynyň arasynda ýarışlary geçirmek üçin meýdança ýokary hil häsiýetnamalaryna laýyk gelmeliler diýdi. Berdimuhammedow Aşgabatyň günorta böleginde Fransiýanyň Büyük Batiman International kompaniýasy tarapyndan bina edilen maslahatlar merkeziniň otoglarynyň bedel işleriniň taslamalary, şäheriň merkezine Türkmenbaşy we Niýazow çaýollarynyň çatyrgyna gurulýan ýerasty awtomobil geçelgesi hemde piýada geçelgeleri, çatyryň merkezine gurulýan öz boluşly desga, 2 gatly ýol aýyrdynyň gurulşy, täze diwan mehmanhanasynyň gurulşy bilen tanışdy. Türkmenistanyň atlaryň, itleriň wagy milli medeniýeti we ata-babalardan galan mirasy gorap saklamak we ösürmek siýasatynyň çägine garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan şahsiýet kultunyň bir bölegi hökmüne öňe sürildi we ýerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä adam hukuklary we azatlyklary baradaky meselelerden ünsüz sowmak üçin ulanyldy. Ýewropada ýaşaýan 55 ýaşly türkmen gurulşykçysynyň pikirine görä, milli däpleriň şol sanyny at we it wagtynyň hatda pandemiýa döwründe hem gowşadylmalygy bir tarapdan siýasat ykdysady krizisiň barhat şuňlaşmagy bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan ýurtdaky islenip gurulşyk taslamasynyň arkasyndaky korrupsiýa bilen bagly bolup durýar. Türkmenistanyň gurulşyklar ogurlyk etmegiň iň maňsat usulyna uruldy diýip ol burdaky maglumat ýapyklygynyň kanun kadaly ýurtlardaky islenmek hukuk döwletindäki aýdymlyk talaplaryny, dünýä ölçeglerini düýpden ters gelýändigini belledi. Türkmenistanyň prezidenti soňky aýlarda ýurdun öňünde duran ykdysady kynçylyklary belli derejede boyun alyp gurulşyk taslamalaryny täzeden seretmek tawşyryklaryny berdi. Emma resmi habarlarda onuň ýene we ýene täze gurulşyk taslamalaryny tasdikleýänligi aýdylýar. Türlü sebäplere görä adynyň aýdylmalygyny soran gurulşykçynyň pikirçe Berdimuhammedowyň gurulşyk taslamalaryny gaýtadan seretmek, olaryň iň möhümlerini saýlap almak barada beren tawşyryklarynyň ýygyny durup bilmeligi hem ýokarky iki ýagdaý. Siýasat krizisiň çuňlaşmagy we korrupsiýa bilen bagly bolup görnýär. Şeýle de adatlyk bilen anonimlik şertinde urulaşýan türkmen ykdysatçylarynyň köpüsi paýtaht Aşgabatda gurulýan gurulşyklaryň regionlardaky awadançylyk işleriniň hasabyny dowam etdirilýändigini, obu etrap ýerlerindäki ýollaryň, köpürleriň 30 ýyl bäri ýyda görmändigini aýdýarlar. Emma adatlyk radiýasy paýdalyanlar bilen bagly hiç bir resmi düşündiriş alyp bilmeýär.